Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülügi gepleşigimize başlaýar. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Ýaşulular maslahatynyň dowamında 2008-nji ýyldan bäri hereket edip gelýän bu organyň hukuk ýagdaýyny üýtgetmek we guruluşyny özgertmek teklip edildi. Bir maslahaty. Türkmenistanyň halk maslahaty diýip aýtlansak, şeýle bonuň işine halkymyň ähli hem gatnaşmagyny, wekillerin gatnaşmagyny üpçün etmek üçin düzümini giňelsek, ony maksadylar bolar diýip hem hasap edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu teklibi orta atmagynyň ýygyny bilen ol ýurdun mejlisine, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasarlaryna we Adalet ministrligine degişli resmi namalaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça teklipleri bermegi tapşyryp, bu işleri etmek üçin wagtyň garaşmaýandygyny hem sözüne goşdy. Bu işi hem gaýra goýman ýerine ýetirmeli, sebäbi wagt hem garaşmaýar. Öňde bize näme? Uly hem we jogap gäli wazipeler garaşýar. Prezidentiň bu tapşyrygynyň ýygy bilen ýurdun mejlisiniň nowatdaky maslahaty geçirilip, onda Türkmenistanyň konstitusiýasyna goşmaçy girdimek hakynda we Türkmenistanyň halk maslahaty hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunlarynyň taslamalaryna garaldy. Emma mejlisiň dowamında kabul edilen özgertmeler we geljekki halk maslahatynyň ygtyýarlyklary barada häzirlikçe ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmedi. Ýöne ýatlap geçsek, Berdimuhammedow şu ýylyň fevralynda sözlen inaugurasiýa sözünde ýaşulular maslahatynyň statusyny parlamentikinden hem ýokarlandyrjakdygyny aýdypdy. Gepin gerdişine ýatlatsak, halk maslahaty 1991-nji ýylda gazanylan garaşsyzlygyň deslapky ýyllarynda esaslandyrylypdy. Ýurdun garaşsyzlykdan soňraky ilkinji prezident Saparmurat Niýazowyň ýolbaşçylygynda bu topar türkmen jemgyýetiniň dürli gatnaklaryny, şol sany döwlet işgärlerini, gullukçylary, telekeçileri, daýhanlary, jemgyýetçilik guramalaryny we beýlekleri öz içine alýardy. Halk maslahaty üýtgetmeleriň girdilmegini teklip ederdi. Aýdylyşyna görä, özleriniň wekilçiligi edýän toporlary we adamlary tarapyndan Niýazowy ömürlük prezident etmek ýaly pikirleri öňe sürerdi. Niýazowy ömürlük prezident etmek teklibi 1995-nji ýylda başlansa da, bu halk maslahatyna 1999-njy ýylyň 28-nji dekabrynda başardy. Belläp geçsek 2002-nji ýylyň noýabr aýynyň aýaklarynda Niýazowyň janyny kast etmäge tinanşyldy diýen habardan soňra Niýazow herekete geçmek üçin parlamenti dälde halk maslahatyna ýüz tutupdy. Halk maslahatynyň 2003-nji ýylyň 14-nji 15-nji awgustynda Türkmenbaşy şäherinde geçen mejlisinde maslahat ýurdun iň ýokary kanun çykarajy organy edildi. Ondan ozal 2-3 müň aralygynda bolan agdalarynyň sany hem 2500 ýa getirildi. Bu orunlary doldurmak üçin 2003-nji ýylyň 6-njy aprelinde saýlaw hem geçirildi. 2006-njy ýylyň dekabrynda Niýazow aradan çykan soň halk maslahaty bir dokumenti kysdalmaç oňlap parlamentiň başlygy Öwüzgeldi Ataýewiň eldigirilmezligini ýatyryp, onuň tutuk astyna alynmagyny we saglygy saklaýyş ministri Berdimuhammedowyň iş başyna gelmegine ýol açdy. Maslahat şol bir wagtyň özünde de wagtlaýan prezidentiň prezident saýlawlaryna goşulmagy baradaky konstitusiýon gadagynlygy da ýatyrdy. 2008-nji ýylda Berdimuhammedowyň konstitusiýa girden üýtgetmeleri bilen halk maslahaty ýatyrylyp, onuň ygtyýarlyklary parlamente we kanun çykarjy organa berildi. Soňra bu boşluk ýaşulular maslahaty bilen doldurylypdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň aýtmagyna görä, häzir ýaşulular maslahatyna halk maslahaty diýmek bilen onuň ýurdun iň ýokary kanun çykarjy organy etmek planlaşdyrylýandygyny aýdarlar. Mundan soňra ýurdun durmuşyna degişli itilendik möhüm, şol sandy syýasy teklipler halkyň adyndan edilendigi öňe sürülip, hiç ýyly bökdünçsiz kabul ediler, diýip atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmen hökümetine golay bir çeşme aýdýar.